Gepliyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 10-njy dekabry hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şu günkü programmamyzda Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan 9-njy dekabrdan Ankarada Iragyň Kürdistan regionunyň lideri bilen duşuşdy. Hazakam sardonyky Türkiýe okey. Men şüphem guzur çöge balam mesler. Türkiýanyň merkezi harby ýol başçylygy töweşiji bolmakda guman edilip şol ýurdun Siriýa bilen serkedinde tutulan 909 adamdan 60-dan gowragynyň Türkmenistanlylardygyny aýtdy. Olaryň Siriýada hereket edýän jeňçi topalara goşulmak üçin terhetden geçmäge taýýarlanandyklary çaklanýar. Türkmenistanyň beýtaraplygynyň dabaratyna gatnaşmak üçin ýurda çağırılan daşary ýurtly mehmanlaryň baryp başlamagy ýurdun transport ara gatnaşygyny kynlaşdyrdy. Yerli reislerin raspişaniýasynyň öňünden aýdylmagydan juda bozulýarlygy sebäpli. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçer programmamyzyň etapy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Orsiýa özüniň Siriýada prezident Başar al-Asadyň rejiminiň siýasy garşydaşlaryna garşy etnik arasalaýyşlary geçirýänligi barada Türkiýe tarapyndan öňe sürülen aýyplamалary ret etdi. Orsiýadyň Daşary işler ministrliginiň medpugat wekili Mariya Zakharowa 10-njy dekabrdan çykyşynda aýyplamalaryň esassyzdygyny aýtdy. Zakharowa Ankaradan eşidilýän soňky çykyşlar alaşsyz gahary ýa-da salýar diýdi. Последние эти заявления, они, которые мы слышим из Анкары. Türkiýanyň premier-ministri Ahmet Davutoglu 9-njy dekabrda çykyş edip Orsiýada demirgazyk Siriýada etnik arasalaýyşlary geçirmekde aýplapdy. Davutoglu Moskwanyň yerli türkmenleri we sünni musulman ilaty Latakia regionunyň gyzyp çykarmagy synanýanlygyny aýdypdy. Ankaranyň we Moskwanyň arasyndaky gatnaşyklar türk güýçleriniň Orsiýet uçaryny oka tutup ýere gaçyrmagynyň ýa-da dartgynlaşdy. Türkiýe Orsiýet uçarynyň öz howa geňişligini bozanlygyny aýdýar. Orsiýet uçarynyň bir pilotynyň öldürilmegi Moskwanyň Ankara garşy ykdysady sanksiýalary girizmegine sebäp boldy. 10-njy dekabrda Norwegiýanyň we Şweýsiýanyň paýtaxtlarynda geçiriljek dawaralarda 2015-nji ýylyň Nobel laureatlaryna baýrak gowşurlar. Tunisiň milli dialog ýurtligi öz ýurdunda demokratiýany gurmaga beren ýardamy üçin sylaklanan parahatçylyk boýunça Nobel baýragy Osloda gowşurlar. Stokgolmda edebiýat, himiýa, fizika, medisina we ykdysadyýat boýunça baýraklar şu ýyl sylaklananlara dawaraly ýagdaýda beriler. Awganistanyň Gorunmak ministrligi Talibanyň söwüşçileriniň Kandagarda ýurdun iň uly harby bazalarynyň birininden hüjüminde 50-den gowrak adamy öldürenligini aýtdy. Ministrligiň 10-njy dekabrda çap eden beýannamasynda ölenleriň arasynda 38 raýatyň Awgan goşunynyň 10 eskeriniň we 2 polisiýa ofitseriniň bardygy aýdylýar. Şeýlere wepat bolanlaryň arasynda aýallaryň hem çagalaryň bardygy bellenýär. 8-nji dekabrda akşam başlanyp 24 sagatlap dowam eden hüjümde Talibanyň 11 söwüşçisiniň hem öldürilenligini ministrlik habar berdi. Iranyň saglyk ministri Hasan Gazizade Hashemi ýurtda doňuz dümeginiň tutaşmagy zerarly geçen aýyň dowamynda azyndan 42 adamyň ölenligini aýtdy. Virus sebäpli ölenleriň sany soňky 24 sagatyň dowamynda sanyň üstüne ýene 6 adam goşuldy. Haşeminiň 10-njy dekabrda aýtmagyna görä ölen 33 adam ýurdun günorta gündor böleginde ýerleşýän Kerman vilayetinde ýaşapdyr. Bu ýerde ýene 600 çemes adama virus ýokaşyp olar keselhana düşüpdir. Iranyň resmileri adamlaryň doňuz dümeginden ölümi bilen bagly ýagdaýlaryň Iranyň Azerbaýjan, Pakistan we Awganistan bilen serhetdeş vilayetlerinde ýüze çykanlygyny aýtdylar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdogan demirgazyk Irakdaky türk goşunlarynyň daşyndaky dawany çözmek boýunça diplomatik tagallalaryň çäginde 9-njy dekabrdan Ankarada Iragyň Kürdistan regionunyň lideri bilen duşuşdy. Erdogan we Kürdistan regionunyň prezidenti Masud Barzanynyň terrorizma garşy görüşde hyzmatdaşlygyny zerurlygyny maslahat edenligi habar berildi. Türkiýe şeýle hyzmatdaşlyk maksatly demirgazyk Irakda öz harbylaryny ýerleşdirenligini we Kürtleriň peşmerga güýçlerini
İslam döwleti toparyna garşy söwüş üçin türgünleşdirýänligini aýdýar. Prezidentleriň ikisi gepleşikleriniň mazmuny ma'lum edilmedi. Emma Erdoğan Al Jazeera telekanaly bilen söhbetdeşliginde Türk goşunlarynyň Irakda ýurdun lideriniň 2014-nji ýyldan haýyşy boýunça yerleşdirilenligini ma'lum etdi. Awganistanyň Aňtaw gullugynyň ýolbaşçysy we howpsuzlyk boýunça milli müdiriýetiniň başlygy Rahmetullah Nabil öz wezipesinden çekildi we öz kararyna prezident Ashraf Ghani bilen syýasy gapmagarçylygyň sebäp bolanlygyny aýtdy. Nabil wezipesinden çekilmenden bir gün öň Facebook sosial ulamyndaky öz sahypasynda Ghani'niň 9-njy dekabrda Pakistana eden saparyny berkden kyd etdi. Pakistany Talibanyň Awganistandaky söwüşçilerine ýardym bermekde tanqid edýän Nabil Şerif 9-njy dekabrda eden çykyşynda Awganistanyň düşmanlary Pakistanyň hem düşmanlarydyr diýip aýdan sözlerini ýaňsaldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň we tagadyň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimize başlaýarys. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 9-njy dekabrdan Ankarada Iran Kürdistan regionunyň lideri bilen duşdy. Bu gepleşikler Demirgazyk Irakda Türkiýanyň goşunlarynyň yerleşmeginiň daşynda dören dawany çözmek boýunça diplomatik tagallalaryň edilýän wagtyna gabat geldi. Temany kardeşim Mirdan Tariýewiň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Türkiýanyň prezidenti Tayyip Erdoğan Iran Kürdistan regionunyň lideri bilen duşdy. Berilýän maglumata görä Ankarada Erdoğan bilen Kürdistan regionunyň prezidenti Masud Barzani terrorizme garşy görüşdäki hyzmatdaşlyk barada pikir alşypdyrlar. Türkiýe Türk harbylarynyň İslam döwleti toparyna garşy söwüşýän Kürtlerin peşmerga güýçlerine harby tälim bermek we olar bilen bile işleşmek üçin Iran demirgazygyna iwerlendigini aýdýar. 2 günlük saparynyň dowamında Barzani Türkiýanyň Aňtaw gullugyna baryp, bu gullugyň ýolbaşçysy Hakan Fidan bilen duşuşdy. Türkiýanyň prezidenti bilen Kürdistan döwletiniň prezidentiniň 1,5 saatlyk gepleşikleriniň netijeleri boýunça hiç resmi beýanat ýaýradylmady. Erdoğan Al Jazeera telekanalyna beren interwýusynda Türk esirleriniň Iragy bu ýurdun liderleriniň haýysy boýunça iwerlendigini, şeýle-de geçen hepde çelini Bagdadyň bu ýagdaýy mesele hökmünde gozgamandygyny aýtdy. Erdoğan Premier Minister Haydar Al-Abadi Irak esirlerini türgünleşdirmek üçin bizden kömek sorapdy. Hut şonuň öz haýysy sebäpli biz 2014-nji ýylda Başyka döwletinde türgünleşik lagerini açypdyk, diýdi. Şeýle-de Türk prezidenti ol, ýagny Al-Abadi häzire çelini bu meselede dil ýarmandy, diýip sözüniň üstüne goşdy. Abadi geçen hepdäniň ahyrynda Irakda Türk esirleriniň yerleşdirilmegini haýwat diýip atlandyryp, olaryň Irakdan ýa-da çekilmegini talap etdi. Türkiýanyň Premier Ministri Ahmet Davutoglu Irakdaky Türk harby tälimçilerini İslam döwleti tarapyndan awanýan hupyň artandygy sebäpli goşmaça esirleriň ugrudulanydygyny aýtdy. Şeýle-de ol munyň haýwat dälde raýdaşlyk bolandygyny aýtdy. Davutoglunyň 2 ýurdun arasynda dören dartgynalygy gowşatmak üçin goloýda Bagdada sapar etmegine garaşylýar. Kardeşim Mirdan Tariýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň ady tutulanda ýa-ni onuň aly hezreti ýurt baş tutany goşulyp aýdylýardy. Mundan beýle Rahmonyň adynyň milletiň lideri we parahatçylygyň hem milli bütewligiň esaslandyrjysy diýilip resmi taýdan tutulmagy mümkin. Bu barada ýüridi kanunyň Täjikistanyň parlamentiniň ýokarky öýünde hem makullanmagyna garaşylýar. Gelin bu barada habarçymyz Şamirdan Muradiýanyň maglumatlaryny dinläli. Azatlyk radiosynyň Täjik gullugynyň ma'lum etmegine görä, Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmana halkyň lider diýen ad takyldy. Bu lakamy oňa dakylmagy boýunça Täjikistanyň Milli Mejlisiniň aşaky palatasy ýürüýte kanun kabul etdi. Täjik Mejlisiniň 9-njy dekabrda kabul eden kanunyna görä, prezident Emomali Rahman ýurtda parahatçylygy ornaşdyrjy we milli birligi rawaşlandyrjy ýolbaşçy hökmünde resmi taýdan ikrar edilýär. Prezident Emomali Rahmanyň Täjik halky üçin uly hyzmat bitirendigi onda aýdylýar.
kabul edilen kanunun bölümünde halk liderinin jogapkärçiligi çekilmekten ýokardygy prezidentin hemem onun maşgala agzasının malemleginin elde girmesizlik hukuguna ýedigi we halk liderinin ýaşaýyş jaý ulag we ara gatnaşyk ulgamyndan ýeňillikli peýdalanyp bilmeldigi ma'lum edilýär. Ýöne Tajikistanly hukukçylar we Tajikistan'ın opozisiya partiýalarynyň wekilleri Tajik parlamentining prezident Emomali Rahmana halkyň lider adyny dakmak barada kabul eden kanunyna garşylyk bildirýär. Tajikistanda demokratiýanyň bardygy bu kanun sebäpli soragasyna düşýär diýip Tajik prezidentiniň garşydaşlary aýdýar. Tajikistan'ın prezidenti wezifesine öz kandidaturasyny hödürlen ilkinji ayal kandidat Aynahal Babanazarowanyň aýdyşyça prezident Emomali Rahmanyň halk lider diýip elan edilmegi demokratiýanyň usullaryna laýyk gelmeýär. Prezident Emomali Rahmanyň halk lideri hökmünde kabul edilmegine zerurat ýokdur. Emomali Rahman Tajikistan'ın prezidentidir. Şolam onun için yeterlidir. Prezidentin mundan süýjük mahabatlandyrylmagyna geregin ýokdugyna biz düşünýäris diýip Hanım Babanazarowa aýtdy. E'lon kardani Janobi Rahmon peshvoy millat yagon zaruriyat nadorat. Bu prezident as, hamin xudash bifoy as. Tajikistan'ın siyasi partiyalarynyň ýol başçylary prezident Emomali Rahmanyň Qazaqstanyň prezidentinden görelde almaly däldigini aýdýar. Ýewropa ýurtlarynyň ýol başçylarynyň onuň ilham almalygyny öňe sürýär. Tajikistan'ın Sosial Demokratik Partiýasynyň başlygynyň ornmasary Şakirjan Hakim Emomali Rahmana halk lideri diýen adyny bermek boýunça kanunyň prezidentin ýaranjanlar tarapyndan teklip edilendigini aýtdy. Prezidentin öz wezifesinde ömürlik galmak üçin tagalla edilýändigini ol belläp geçdi. Prezidente halk lider adyny dakmak meselesi siyasi partiýalar we medeni jemgyýetler bilen maslahatlaşylsa gowy bolardy. Emma prezidentin şahsiýet kulty wagt edilýär. Bu ýagdaý halky döwletden uzaklaşdyrýar. Opozisiýany siyasi sahnadan çetletmek üçin çäre görülýär. Parlamentin deputatlary bir partiýanyň agasydyr. Hökümet hem bir partiýa tarapyndan dolandyrylýar diýip Şakirjan Hakim aýdýar. Parlamenti ýakizdi, hukumaty ýakizdi, raqobaty solim wujudna dorat. Tajikistan'ın Milli Meclisiniň başlygy Şukurjan Zuhurow bolsa, prezident Emomali Rahmanyň halk lideri hökmünde parlament tarapyndan kabul edilmeginiň tarihi waka bolandygyny ma'lum etdi. Tanqid edijilerden gorkulmaýandan ol notady. Çünki prezident watanyň abadançylygy üçin alada edýär. Prezidentimiz Tajikistan'ın güllap ösmek boýunça tagalla edýär. Şonuň üçin Tajikistan'ın halky prezidente uly hormat goýýar diýip Tajik parlamentiniň başlygy aýtdy. Muasir buna andişe-i muhalif, nazarهای تنقیدآمیز و سخنهای مقابل نه هراس داریم و نه می‌ترسیم. Şaýmerdan Gulumrady, Kabuldan Adatlyk Radiosu üçin. Hormatly dinleýijiler, Adatlyk Radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollar. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7 926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7 926 236 04 55. Adatlyk Radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy diýjikdirmä. Gepleýär Adatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkiýanyň merkezi harby ýol başçylygy söýüşçi bolmakda guman edilen 909 adamyň ýurdun siri bilen serkedenen bir kanun geçmäge ýynanşanda 2015-nji ýylda tutsak edilendigini aýtdy. Olaryň arasynda türkmenleriň san taýdan 4-nji ýerde durýanlygy, olaryň sanynyň 63 adamdan ibaratdygy bellenýär. Bu arada kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinläli.
Türk armiýasynyň maglumatyna görä 2015-nji ýylyň dowamında Türkiýeden Siriýaga geçmäge synanşan 909 adam tutuldy. Olaryň Siriýada hereket edýän jeňçi topalara goşulmak üçin terhetden geçmäge taýýarlanandyklary çaklanýar. Türkiýanyň Radikal adly gazetiniň 9-njy dekabrda çap eden maglumatyna görä tutulanylaryň aglabasy Hytaýly bolup, serhetde ele salynan adamlaryň sany boýunça Türkmenistan, Orsiýetlerden we Palestinalılardan soň 4-nji orunda durýar. Habarda aýdylyşyna görä 2015-nji ýylda Siriýa geçmäge synanşanda Türk eskerleri tarapyndan tutsak edilen Hytaýlylaryň sany 324, Orsiýetleriň sany 98, Palestinalılaryň 81 we Türkmenistanlylaryň sany hem 63 adama deňdir. Türkmenistanyň habar serişçilerinde bu barada hatda umuman Siriýada dowam edýän dartgynlyk barada hiç ýeli maglumat berilmeýär. Şeýle de türkmenji ýolbaşçylary jeňçiler hakda halkara medeniýetinde peýda bolan habarlary ne inkar edýärler, ne de tasdikleýärler. Radikal gazetinde çap edilen habarda Siriýa geçmäge synanşyp mundan öňki ýyllarda tutsak edilen adamlaryň sany hakda maglumat berilmendir. Edil häzirki wagtda Siriýada söwüşlere gatnaşýan türkmenistanlylaryň sany hakda da takyk maglumat ýok. Emma beýleki käbir çeşmelerde Siriýada dürli toparlaryň hatarynda söwüşýän türkmenistanly söwüşçileriň sanynyň bir näçe ýüze ýetýändige aýdylýar. Halkara kriz toparynyň Merkez Aziýa boýunça wekili Derde Tenan öz Twitter hasabynda günbatar çeşmelerine salganyp ýeriden maglumatynda Siriýadaky türkmenistanly söwüşçileriň sanynyň 500 çemesdigini ma'lum edýär. Ol Siriýadaky çeşmeleriň bu sanyň 360 adam çemesdigini aýdýandygyny hem habar berýär. Mundan ozal Siriýada söwüşlere gatnaşýan türkmenistanlylar barada Rus hem Hytaý mediýasynda da dürli maglumatlar peýda bolupdy. Geçen ýyl agzalýan ýurtlaryň käbir telekanallarynda görkezlen video ýazgylarda Siriýada söwüşe gatnaşyp tutsak edilen türkmenistanlylar barada gürüň edilýär. Şol ýazgylaryň birinde Türkmenistandan Siriýa söwüşmäge baryp hökümet güýçleri tarapyndan tutsak edilen we özüni Rowşan diýip tanadan bir türkmenistanly görkezilýär. Video ýazgyda ol Siriýa jihada gatnaşmak üçin gelendigini aýdýar. Türk armiýasynyň 9-njy dekabrda eriden maglumatyna gaýdyp gelsek, 2015-nji ýylda Siriýa geçmäge synanşyp serhetde tutsak edilen söwüşçileriň arasynda Awganystanyň, Özbegistanyň, Germaniýanyň we Täjikistanyň raýatlarynyň hem bardygy habar berildi. Jeňçiler Siriýanyň prezidenti Başarul Asada garşy söwüşýärler. Siriýanyň hökümetini bolsa Orsiýet we İran goldaýar. Günbatar ýurtlary bolsa Siriýada söwüşçilere garşy harby operasiýalar geçirýärler we prezident Asadyň öz prezidentlik wezipesinden çekilmegini talap edýärler. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosunu indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosunu dinlemäge çagyrýarys. Gepliyer Azatlyk radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistan 10-njy dekabrda döwlet derejesinde berilenjek bir taraplyk bayramçylygyna taýýarlyk görýär. Bu da bara çağırılan daşary ýurtlar resmiýetleriniň Türkmenistana baryp başlamagy Aşgabatyň hatda tutuş ýurduň transport aragatnaşygyna öz täsirini ýetirdi. Şoňlar transport ulgamynda dören ýagdaý barada Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bogaýew gurrun berdi. Aman Murat ağa bilen kardeşim Muhammed Tahir'in geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amamadaga bir taraplyk bayramyna taýýarlyk barada geçirilýän çäreleriň ilat durmuşyna esasen uly gatnawyna täsir ýetirýändigini aýtdyňyz. Bu ýagdaýlar nirelerde gözelýär? Esasen öňümizdäki 2-3 gün bayramçylygyň esasy günlerini gözüňizde tutup aýdanymyzda Aşgabatda uly gatnawyny nähili gözüne getirýäňiz? Aşgabat şäheriniň öz sünnede uly gatnawyny döktünçlüğün döröjekliği özünden düşünülýär. Sebäbi bayramçylygyň dowam edýän günleri öňkü bayramçylyklaryň tejribesine goýlaýlasak, onu köçeleriň aglabasy ýakyp bolýar. Galy bersede Aşgabatda vilayetlerden gelýän ýa-da Aşgabatdan vilayetlere giden ýolagçylaryň da gatnawyny şu bayramçylyk bilen baglanykly birden täsirçilik böwetler, böktünçler keserip dur. Bayramçylyk günleri haýtatyň köçeleriniň ýakyp bolýarlygy üçin de aeroportdan ýan yerli reýsleriň raspisiýasynyň
öňünden aýdylmadan juda populärligi sebäpli hova aratmasynyň hyzmatynyň peýdalanjaklary da uly täsirler döredi. Amamada siz ýanky şäheriň içindäki ýagdaýlar hakda bir gysaçyk durup geçdiňiz. Şonu bir detally maglumat berýäňiz, indi şäheriň öz içerki gatnagyna nähili täsir getirmene garaşylýar. 10 dekabrda Aşgabat şäheriniň Aşgabat adly gazetinde çap edilen bildirişde 2015-nji ýylyň dekabr aýynyň 11-ine 12-ine Kemişelik bir taraflığın şarlı 20 yıllığının bayramçılığı bilen bağlılıkta ençeme köçelerin şofanına Atamrat Niyazov şaýolunun aeroportdan şähere gaýdýan köçäniň şeýle hem Alşir Nowaý, Seydi, Kalkınç, Karasyzlyk şaýollarynyň, Arçeýil şaýolynyň, bir taraplyk şaýolynyň şeýle de Andalip köçesinden Çanlywyl we Arçeýil şaýorlaryna barýan ýeriň Oğuzhan 10 ýyl awadanslyk köçeleriniň belli wagtlar ýatyp boljaklygy gazetiniň okuyjylarynyň dikkatyna ýetirilýär. Ine bu bolsa şäheriň merkezi böleginde aýyň 11-inde hem de 12-sine awtolow hereketiniň bolmajaklygyny, juda çäk boljaklygyny guwatýar. Ýene bir bellemeli ýagdaý bir şol bildirişde berilýän uly şaýorlarda bolman eýsem şol şaýorlara birikýän beýleki köçelerde de şeýlerde amala sürülýär, ýagny awtolowly girmek gadagan şol şaýorlar bilen satyrklaşýan köçelere, hatda bir öňkü bayramçylyklaryň tejribesine godaýlasak belli bir wagtda piyadalary da köçe çykmak gadagan edilýär. Ama da siz ýaňyja Aşgabatyň demir ýol wagtlaryna da baryp geldiňiz. O ýerde görenişleriniz hakda görüň beraýsaňyz, indi ýanky bir taraplyk bayramyna 2 gün galdy. Häzirki gün ýagdaýyna hili wagtlda. Walla adamlar öňküsinden kelim etdi köp ýöne satylýan bilet ýok, biletleri ýan satylyp torly ýok diýýärler. Şolaryň arasynda men bir garaşmaýan adamlarma da ýolçularma da duş geldim. Olar Aşgabat şäheriniň mihmanlary ýa-da ýaşaýjylary aýyň 11-ine, 12-sine, 13-sine öň alan avia biletlerini ýygyna tapşyryp demir ýollaryň hemaýet gözläp beripdirler. Sebäbi şoğullarda daşar ýurtly mihmanlaryň juda köp sarlygynyň gelýärligi üçin yerli reisler öz wagtyna uçmaýa, olaryň 5 saat, 6 saat giýdi uçýan wagt bolýar. Gözüne de aeroporta goýberilmän adamlaryň köçede ırkka bolup durýan wagtlaryň peýrekde, ol ırkka bolup durmagan pezinden 4 saat, 5 saat çekýän wagtlar bar. Ya samolyotyň içine minnirilip soňundan samolyot uçman adamlaryň 3-4 saat samolyotyň içinde garaşýan wagtlaryň bolýar. Şo sebäpli biletler ýygyna tapşyrylypdyr. Kara demir ýol wagtlaryny ýolçy fany bilet tapman közenýän adamlaryň fany näçe diýsen bar. Bolýar, hamamradagy beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işimiz rawat boldy. Kerdeşim Muhammed Tahir'in Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Gepliyar Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Mary vilayatynyň daýhançylyk bilen meşgullanýan ýaşaýjysy owu hyjylyk önümçiliginden ýylda diňe bir gezek girdiňi alýanlygyny üstesine baglaşan resmi şertnamalarynyň hiç biriniň yerli häkimetler tarapyndan doly berjaý edilmeýänligini Azatlyk Radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Naçylowanyň Mary vilayatyndan daýhan Enegül daýda bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Nesi kalhoçy ýylda bir gezek dahod alýar diýdiňiz. Nesi kalhoçy gektardan näçerak girdiňi alybilýär? Benim özümizde Hudaýa şükür 5 hektar yerimiz var. 70-80 milyon alýas. Paxta gowja bolanda. Ýöne ýylda bir gezek taýlam, ýylyň dowamynda. Bir şol paxta ýyp alaýmadan başga girdiň ýok da senin. Sen onu başka bir işte işler potradan yetiştirmegen zatdäle. Sen onu çöp bastırmaly däl wagtynda suwa tutmaly, wagtynda sirtim etmeli, hem zaten wagtynda etmesen şo zat bolanok. Eliň degen okda şo başga iş eder. Başga iş etjek bolsaň potradan eliňden alýarlar. Seretmesen. Gowja seretende 70-80 milyony berýär. Paxta ýeriňiz bar bolsa, şu wagtynda sürüm tekilleýiş, ekis wagtynda geçirilýärmi? Wagtynda geçirilýän wagtama, geçirilmeýän wagtama, seniň puluňa tutup etdirmeli wagtyňam bolýar. Sebäbi kolhozda doly rol ýok.
Oba hizmattan sürümdat wagtynda gelip geçje. Ýöne külte bolyn. Külte traktor sana wagtynda bolmaýar. Onu puluňa tutmaly bolýar. Şonu wagtynda edilse sen puluňa tutjak boly. Tapylanokda obada yetenok edek. Teknika az. Şoň üçin bolmaýar. Sürüm wagtynda geçse diýdiňiz. Şonu göwüne jaý tekilläp, gowy sürüm geçirilýärmi? Şonu gowy sürüm geçirjek bolsaň sen oňa pul bermeli. Onsaň sen şonuň üstünde durmaly. Üstünde durmasaň her ýerine bir tarak gitýärler. Onuň üçin sen hemme zatynda üstünde durmaly. Giýje bolsun, gündüz bolsun sen üstünde duraýmaly. Öz zatyny tüzük etdirjek bolsaň. Onuň üçin bir adam kellesini galdyryp duranok, ýa ol başlygam o neme üstünde durup duranok. Sen özüň duraýmaly şonda. Sen nan çaýyn bermeli, çaýyna suwuna seretmeli şonuň ýanynda bolaýmaly. Traktoryň. Sizden şol pul alýan bolsa şol pul näme para höküminde bolýarmy? Para höküminde bolýandyr da. Şonu almasa haýdan okşolar. Şoň üçin beraýmaly sen. Diýen zatyny beraýmaly. Şol şertnamada hyzmatlar görkezilýär diýilýär. Şo şertnamaňyzy okuýaňyzmy? Okuýar. Okanyňda seniň ol şertnamadaky düzgün ýok. Ol aňyrdan gelen öz talabyny edip öz nemesine görä edip gitýär. Olmasa da şol aýdyşym, ary çala-çala edip gitýär, sen etdim diýdi, gutardy. Sen onsan ikilapten täzeden oňa traktor gözlemeli, sen oňa adam gözlemeli, sen onsan göwüne jaý etdirjek bolsaň, bir wada gelende etdir kalsaň gowy. Bolmansa izinden ylgamaly. Näçe gün şonu başga ýere kesse sen getirmeli şonu. Şoň üçin eline pul berseň, ýanynda dursaň göwüne jaý bolýar. Külte geçen döwri gyt bolýar diýdiňiz. Külte geçen wagt gyt bolýar. Goňşy kolhozlardan gidip akelmeli bolýar. Sen ýa oba hyzmata ýerli gatnap durmaly bolýar. Obaňda bir teknika ol kolhozyň hemme ýerine ýetenok. Sen planın geljek diýip seniň sugorlan ýeriň tapdan çykyp gitýär. Tapdan çykyp giden soňam sen onu kultan salsaň bir giden kesek emele gelýär. Ýyllyk girdej alanyňda ýanky şertnamada görkezilen teknika hyzmatlary, beýleki hyzmatlaryň hemmesiniň narhyny tutup galýar. Tutup galýarlar. Artykmaçy bilen tutýandyr goly, ýöne şonu hökman tutup galýar. Onuň siz şonda näradyçylyk bildireňiz dokmy şoluna biz elimizden berdik, ýene de şunu dogry tutýaňyz diýip näradyçylyk bildireňiz dokmy? Sen eliňden bermäý diýip demedi. Sen onda bermeseň eliňden, ol ýeriň tapdan çykyp gitse sen oýnay bermeli. Biýalaç berýän sen eliňden. Şo ýeriňi zaýalamak bolsaň, ekiniňi tüzükli etjek bolsaň, sen beraýmaly eliňden. Bermeseň şol bolanok. Tohumlar gowy elýärmi, ekiş wagtynda geçirilýärmi? Ýok, tohumlara söz ýok. Tohumlar gowy. Ekişem edil bara üstünde dursaň, ekiş wagtam özüň eslen wagtyň ekip bolýar. Giýjaga aly berjek bolsaň sen goňşy kolhozlardan teknika gözleýän, küçük öz zatyny zaýalamak bolup, wagtynda geçirjek bolup, ana şonuň ýaly hemme zata ylgap durmaly da. Bir gatyň o zatlar bilen işi ýok. Ýöne alýandyr pully aýlyklaryny. Näme setler şol obaň arasynda bir görünýärmi? Ekin medalynyň arasynda bir görünýärmi? Görünýär haçan teýýar bolanda. Onsan nemendi paxtan teýýar bolanda ýyganyňda, üýşüreningde. Şonda da sen gidip şonu garaja gidip men plança zat gerek maňa diýip sen ýörüýdi özüň gidip aýtyp gel. Bir gat gelip de garaşdan sana traktor getirip üstüňe beren. Şo paxtan ýüklemek üçin. Paxtan ýüklemek üçin el uýjy bilen ýüklenýär. Teknika tekil ýok. Habarçyma Sultana Çylowanyň Mara welaýatynyň Daýhan Enegül daýda bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gowdalýan meseleler barada öz pikirleriňizi paýlaşmak isleseňiz, azathabar.com web saýtymyzda, Facebookda Azatlyk radiosy hem WhatsApp sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyzda tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýytgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýytgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimizi geçirip gutarýarys saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.